Hemmäňe salam. Bilşiňiz ýaly, bu hepde Daşoguzyň maşyn bazaryndan wideo çekmeli. Wideo görşüňiz ýaly çykmady. I maňa gaty kän adam ýazdy Instagramdan, Youtube-da kommentariýalardan ýazýarlar, näme üçin, näme boldy, nirik gitdiň Daşoguza, hany seň bilediň barda diýip ýazýarlar. Biledimem bardy, hakykatdanam görkezdim ony. Gitmelidimem, ýöne bolan situasiýany häzir aýdyp geçeýin. Instagrama maňa podpisasiýa edenler uje bilýär, näme situasiýa bolanyny häzir YouTube auditoriýa üçinem hökman aýdyp geçeýin. Siz bolsa kommentariýada ýazyň, meň meň situasiýama düşeniňiz barmy we hökman ýazyň kommentariýada Daşoguzyň maşyn bazaryndan haýsy maşynlar size gyzyklydygyny hökman ýazyň, şoňa görä şo maşynlary görkezerin ýaly, has köp görkezerin ýaly. A tak maşyn bazardaky hemme maşyny görkezjek men. Indi situasiýa nämedi? Bazar gün irden meň reýsim bardy bilşiňiz ýaly. Geçen hepdäň bazar güni sagat alty nol nolda reýsimdi. Men näme etdim? Daşoguzyň maşyn bazaryndan täzeje telefonly wideo çekjek boldum. Şonuň üçinem iPhone 15 Pro Max aldym. Onam alyp indi köne telefonyň içindäki danylary täzä geçirmeli. Maňa aýdanlarynda 40 minutda geçýär diýdiler. O-da 40 minutdan köp eglendi. Sebäbi meň telefonymda hem-ä zat kändi, hemem bu internetimiz pesdi. Soň ýaňky sagat gije sekiz-dokuzlara men täze telefon aldym, iPhone 15 Pro Max-y. Soň wideo çekdim, görensiňiz Instagramda-da. Instagramda podpisasiýa ediň hökman, laýk, kommentariýa-da goýuň. Onnoň Ýaňky sekiz-dokuzlar alyndy. Öýe gaýtdym. Hemme zatlary geçirmäne goýdum. Sagat üçe çenli ýatman garaşdym. Sagat üç bolup gitdi. Aý indi seredýän, geçip barýar, geçip barýar, birazjyk galdy-da. Aý bolýar bir meňem reýsim altyda, bäşde gitsemem bolýar-laý diýip, sagadam üç, dörde çenli bir ýataýyn-laý diýdim-de, gözümiň awusyny alaýyn diýip. Irkildim, budilnigem goýdum dörde. Suwa zat düşüp, karkras ýetişýän diýip. Goýdum, ýatyp galypdym. Onda bar zadyň günäsi şol telefonda, telefon zerarly ýatyp galdym. Nädip o-da budilnik işlemedi, ýaňky köne iPhone-a budilnik goýdum-a. Mundan geçip otyr, täze iPhone-am entek açylanokdy, şonuň üçin budilnik goýup bolanok. Geçip otyr, bärde geçenden soň, ýaňky zagruzka dynandan soň bir zat çykýan ekeni, pozoýynmy iPhone polny diýip. Şo çykandan soň budilnik işlänok ekeni. Bu şeýdip budilnik işlänok, menem turýan sagat altyda seredýän uje samolýot uçupdyr giç. Aý borlaý diýip şeýdip gynanyp oturdym, bez nastreniýa boldum o güne. Soň ýaňky zady atmany basdymam welin budilnik işläp ugrady. Döwäýsem ýöne o telefony. Wobşe bolan situasiýa şol. Ýatyp galdym. Indi nesip bolsa bu hepde ýatyp galmaryn. Uje biledim alyndy. Sag bolsun oglanlar kömek etdiler. Bron edip berdiler. Sagja bol minnetdar brat bron edip beren. Aldym biledimi bu hepde ýatyp galmaryn söz berýän size. Uje instagramda prikol tutup ýazýarlar mizde ýataý özüm tuzuraýyn diýip ondan soň samolýotda ýat aeroportda ýat diýip prikol tutup ýazýarlar. Indi näme edýäs biz? Bu hepde nesip bolsa Daşogza ondan soň uje indiki hepde Balkana. Ýöne indiki hepde Balkan edil indiki hepde gitjegim gitmejegim belli däl sebäbi Baýramalada işler bar täze bir iş açyp otyryn oňa görä galanam situasiýa görä göreris. Bu hepde ýöne hökman suratda gidýändiris Daşoguza. Sizdenem laýk kommentariý isleýän we ýazyň hökman suratda meň situasiýamy düşüp gören barmy şu aşakda. Meňki ýalak samolýotyny gaçyryp gören barmy? Menä birinji gezek gaçyryp gördüm dogrymy aýdaýyn öň muň ýalak situasiýa mende bolanokdy. O-da ýaňky telefon zerarly. Ýalňyşan zadymam şu telefony şo gün täzelejek bolýanda. O-da ýalňyşlygym hemem öz islegimdi-de Täzeje telefonda çekmek şu Daşoguz bazaryny iýmini täze telefonda çekeýin diýip. Has gowy kaçestwada sebäbi bu 15 Pro Max has gowy alýar 13 Prodan özüňiz bilýäňiz ony. Şol sebäpden ana şondan ýatyp galdym. Biledimiz indi taýyn nesip bolsa bu hepde gideris arkaýyn boluň oglanlar hemme zat söz berşim ýaly yzly yzyna gidýär. 5 welaýatyň maşyn bazaryndan diýip söz berdim sözümde durýandyryn arkaýyn boluň. Sizdenem laýk kommentariýa kanala agza boluň sponsor bolasyňyz gelse sponsor berip bilýäňiz sponsorlardan hemme geljek pullary elbetdede sadaka bereris a tak bize özümize pul gerek däl şoň ýaly ynha şuň ýaly wideo düşündirip aýdaýyn diýdim hemmäňize sebäbi kän soraldy instagramdan ýutubdan kommentariýadan ýazýarlar şoň üçin Şeýleräk ýagdaý hiç hili zat bolanok hemme zat gül ýalakdyr. Hiç hili problema da bolanok. Imini ýatyk galan sebäpli Daşoguza gitmedim. Ondan soň reýs bardy sagat onam on bire uje on on bire uçsam baranymda ýa-da bir sagatda başly barýa. Maşyn bazar sowulýa hiç hili peýdasy ýok o baranyň. Şondan şoň üçinem gitmedim soňky reýslere biledem almadym. Hemme zady düşündiren diýip sizem düşünersiňiz diýip pikir edýän. Hemme zat gül ýalak. Janyňyz sag bolsun.